Türkmen Hime Döwlet Kanseriniň başlygy wezipesine Resul Muradowy belläp, ony Senaat we Guruluş Önümçiligi ministriniň ornmasary wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Muradow münbere geçinde täze wezipede näle işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Çoğun hormatlanýan Belet mertebeli prezidentimiz, siz bugün maňa ören uly we jogapkarlyk wezipenden ýardyňyz. Bu jogapkarlyk wezipede hormat prezidentimiz siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň ana muny ödäp Türkmen Hime Döwlet Kanseriniň agzbir işgärleri bilen bilelikde öňümizde goýulan tawşyryklarymyzy, wezipelerimizi bir kemsiz ýerine ýetirmek üçin huzur gaýratymyzy gaýgyrman, halal we tutan ýerli zähmet çekçekdigimiz barada ynanyrma ruhsat bermeňizi sizden ul hormatdan gaýşa edýän. Belet mertebeli prezidentimiz siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň janlaryňyzyň sag, ömürleriňiziň uzak, başlaryňyzyň dik bolmagyny, alyp barýan il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işleriňiň gymyşary wasitlaryny we sönüni arzu edýän. Size üstünlük arzu edýän.